Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban iyleşler. Men bugün gepleşime açık edecek. İki tane adama bağışlayan. Biri Welsapara, biri Zarina Atayeva. Inni Zarina Atayeva, ne için Zarina Atayeva diýeňizde? Welsapara bilen bolup geçen atlar görýäňiz, adamlaryň üstüne ne hak töhmet atıp adamlary garalamak üçin ýürüýti şular ýaly işleri alyp barýar ekrana çykyp. Erkin Türkmenistan kanalyna habarçy ýaly görnüşini alyp barýar. Emma beýleki şor eňrik kanalyny hakyky öz ýüzüni görkezýär. Adamlaryň üstüne töhmet atyp karikatura baryny ýasap, şo ýerde töhmet çökmüne çykyş edýär. Inni bu adam meňdaşma geçip başlady. Näme üçin? Men dogrular aýdanym üçin meňdaşma geçip başlady. Inni eýtmeli, meni ekrandan ýoklamaly, meni piedestaldan düşürmeli, bar niýeti şol. Şol sebäpdenim ýasama video rolikler goýup, şunu ine Olga Çarýewa diýip görkezýärdi. Inni men o ýerde men näligimde kazat edemden soňam onu Zarina Atayeva goýupdyr öz TikTok kanalyna. Inni Zarina Atayeva näme üçin goşulýar bäri? Men şoňa düşünemok. Ya senem Welsapara mecbur edýärmi, goşulmasaň men seniň syryň açaryn diýip. Ya senem şantaj edýärmi? Men şoňa düşünmedim. Zarina Atayeva. Özüňem bilýän öz ýagdaýyňy. Özüňem gylyň üstüne dursun. Bu zatlara näme üçin goşulýan sen? Özüňe düşman gazanyp. Ya sen nädir biri üflese gidýän sen. Sen gyd. Gidýän. Sen şu zatlara düşüneňokmy? Näme üçin goşuldyň? Bir oýnadyňyzda da kim bilen oýnatýanyňyzy bilmeli. Meninle Welsapara ýüzlenýän. Eger şol videodaky men näligimi da kazat etdim, ondan soňam ýene seni dowam edýän. Inni diýen adyň ol Çarýewa Türkmenistan adam baryn çyrkak gaýdypdyr, tirýek sowdasyny edip gaýdypdyr diýen. Bu zatlar ýaşul sen da kazat etmeli bolsun. Sen pikir edeňokmy agdyňdan bir zat çykanyny, soňunda durmalygyny. Ýöne men size durmany öwrederin. Suwdyň üstü bilen öwrederin. Onan bärik ekrana çykyp boş gürläp otyr töhmet atyp neme ugraja edip ugraja edip otyr diýip pikir etmäň. Men on ýallatlary halamaýan ugraja etmän boş-boşuna. Ýöne men bir zat söz bersem, sözümde durýan adam. Erkek ýaly häsiýetlim bardyr. Bir zat söz berdimmi, sözümde duraryn. Başarmaýan adamam söz bermeýän. Inni ikiňide de degişli. Şol videodaky men de kazat etdim. Ýöne siz publiçny ýagdaýda menden ötünç sorarsyňyz. Ikiňizem eden ýapan töhmetliňiz üçin. Eger etmeseňiz 48 saat wagt berýän. Eger etmeseňiz ikiňiz bilen başgaça gürleşerin. Ikiňiz bilen Şweýçanyň suwdynyň üstü bilen gürleşerin. Welsaparaňam Şweýçanyň hökümeti bäde nämeler edip ýöreni habary ýokdur belki. Goý olaryň habary bolsun. Şol adamyň hakyky ýüzüni görsünler. Kime näme üçin ubejişe beripdirler? Näme sebäpden beripdirler? Goý görsün olarym. Hakyky ýüzüni görsün. Bu ýerde adamlaryň garşysyna işläp ýöreni görsün. Innem Zarina Atayeva saňa degişli. Şu ýerdäki şu nomery görkezýän saňa. Şu nomery goýja belläp gal. Haýsy slujbaň, haýsy daraň nomerdyny Google'a gireňde görersiň özüň. Saňa da 48 saat wagt berýän. Eger publiçni öňe çykyp bağışla Olga Çarýewa diýmeseňiz, sen ondan mülkamanam, senem ikiňizem Welsapara taňralkasyna aýdarsyňyz. Düşünüklümi? Ikiňizde de. Olga Çarýewa bilen näýle oýnatmany görkezjek men size. Bolýa sag bolun.